Gipleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündülüğümizde başlaýar. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň döwlet büdjeti tarapyndan maliýeleşdirilýän ähli idara gurumlary şol sanyň newit gaz pudugyny degişli kärhanalary şu ýylyň 1 dekabryndan ýa-da 2018-nji ýylyň 1 ýanwaryndan iş orunlaryny 30% kemeltmek barada ýokurdan görkezmek gelip gowuşdy diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. 4 dekabrda bu neşir öz ýurt içindäki çeşmelerini salgylanyp, şeýle görkezmäniň ýurduň orta mekdeplerine de gelip gowuşanlygyny we mugallimlaryň iş orunlaryny kemeltmegiň göz öňünde tutulýanlygy bellenilýär. Ýönümüňe derek mektep direktorlarynyň pensiýa ýaşyna ýeten mugallimlary pensiýa uğratmak talap edilýär. Munun üstesine de ýurdun bilim ministrligi käbir çağılar baglaryny yapmak barada karar kabul etdi diýip neşir yapyljak çağılar bagyndaky terbiýeçileriň käbirleriniň beýleki çağılar baglaryna işlemäge geçiriljekdigini, galyn böleginiň işden boşadyljakdygyny ýazýar. Türkmenistanyň döwletden aýlyk alýan idara gurumlaryň şol sanyny newit gaz pudugyny degişli kärhanalaryň ençemesine işgärleriň sanyny kemeltmek barada ýokurdan görkezme berilendigini Adatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri de tasdiklaýarlar. Emma olar işden boşadyljak işgärleriň sany ýa-da prosent görkezüjisi barada anyk maglumatyň elýeterli dälligini belleýärler. Bu arada Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew döwlet işgärleriniň onlar çysyna salgylanyp şeýle diýär. Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň işgärleriniň sanyny azaltmak hakynda vilayet, şäher, etrap düzümlerine, ýa-ni departamentlerine görkezme berilipdir. Bu esasan İçeri İşler Ministrliginiň ýol hereketine gözegçilik gullugy bilen bagly pudugyny işleýän işgärler, ýa-ni ilçinde as inspektorlar diýilýän şolaryň sany azaldyljak, beýle gulluklardan azaldyljaklar bar ýöne. Esasy İçeri İşler Ministrliginiň guramalaryndan azaldyljak. Köse ýol hereketine gözegçilik edýän gullugyny işgärleri şeýle de ýurdun dokma senagat pudugyny şol sanyny Aşgabatyň gündegorundaky dokma fabrikini Daşowuz hem Bayramaly şäherlerindäki çigit ýagyny öndürýän zawodlarda newit gaz pudugyny degişli idara kärhanalarda işgärleriň sanynyň kemeldiljekdigi duýdurylypdyr. Aýdylmagyna görä, bu idara kärhanalarynyň resmileri işgärleriň işden çykarylmagyny, işleriň awtomatizasiýalaşmagy, ýagny adam ornuny kämil tehnikadaň peýdalanmak tejribesiniň ornaşdyrylmagy bilen düşündirýärler. Adatlygyň paýtagtdaky ýene bir çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, işgärleriň işden boşadylmagy bilen baglanyşykly tejribe Coca-Cola Türkmenistan kärhanasyna hem amala aşyrylyp, bu ýerde Coca-Cola önümlerini öndürjüler işden boşadylýar. Ýatlak geçdik. Türkmenistanyň döwleti degişli idara kärhanalaryny iş orunlaryny kemeltmek ýa-da doli iş stavkasyndan ýarym stavka geçirmek tejribesi 2 ýyldan köprek wagt bäri dowam edip, soňky aýlarda bu çäräniň gaýtadan güýçlenýändigine üns çekilýär. Geçen aýyň 14-üne Adatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri öňümüzdäki ýylyň 1 ýanwaryndan işgärleriň sanyny düýpli kemeltmek barada eýäm adyndan 6 idara kärhana duýduruş berilendigini habar beripdiler. Noýabr aýynyň başynda bolsa, Türkmenistanyň bilim, saglyk saklaýyş we medeniýet pudoklarynyň idara kärhanalary pensiýa ýaşyna ýeten işgärleri işden boşatmak hakynda görkezme berýän teklip hatlary uğradylyp başlandy. Ýurtda döwleti degişli käbir pudok kärhanalarynyň sanynyň we iş orunlarynyň kemeldilmegi barada türkmen resmileri we media serişleri tarapyndan açaçan maglumat ýa-da düşündiriş berilmese de, bu waka dünýäde energiýa serişleriniň bahalarynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolaly bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýan döwürde bolup geçýär.